Meclisi Türkmen tarapyndan Mali we Iqtisadiýet ministriniň ýaşylyk haýbadanaky Halkara neft we gaz universitetining Türkmen gaz we Türkmen neft, Türkmen himiýa döwlet konsernlerining, energetika ministrliginiň, Türkmen energiýa döwlet elektr energetika korporasiýasynyň, deňiz suwda floty, ýapgönüşli paýdalary jemgyýetiniň wekilleri gatnaşdylar. Ma'lum bolşaly 28 martda geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde hormat prezident bilen Ýewropa döwletleri şortany Rumeniýa bilen hyzmatdaşlygyny ýygydarly ösdürilýänini beledi. Munyň özi özleri ynanışmak hemde behwitlilik ýürürlerini alyp barlayan döwletler gatnaşyklarynyň ýokary derejedigine şaýatlyk edýär. Çünki Rumeniýa Ýewropa Birleşiginiň şäherlerini Türkmenistanyň möhüm hyzmatdaşlarynyň biridir. Mecliste bular barada aýratyn belenip geçirildi. Wekiletiň agdalary diň hukuklyk hemde özleri ynanışmak ýürürlerini gurulýan türkmen Rumen gatnaşyklarynyň ýokary derejedine kanagatlanma bilen ynykdylar. Hemde özleri hyzmatdaşlygyny ösdürilmeli, ýygydarly ünsürýänlikler üçin iki ýurdun prezidentlerine hoşallyk bildirdiler. Belenişi ýaly geçirilýän duşuklary iki tarapyň hyzmatdaşlygyň degişli meselelerini aralyp maslahatlaşmak üçin möhüm meýdança bolup çykyşdy. Meclisiň dowamyny Eşdopurnyň 7-nji meclisiniň çözükleriniň ýerine ýetirişi baradaky maglumatlar dinlenip, işleň başyna kanagatlanma bildirilmek bilen geljekde de öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek üçin ýygydarly aragatnaşyk saklamagyň möhümdigi aýdyldy. Nötralşy ýaly Türkmenistanyň energetika strategiýasynyň esasy ugurlarynyň biri neft gazy önümçülüğüne hemde neft himiýetine gatnaşan kärhanlary mundan belägem döwrewaplaşdyrmakdan hemde tehnika taýdany gaýtadan enjamlaşdyrmakdan, häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän gazy gaýtadan işleýän toplumlary gurmak üçin taslamaları durmuşa geçirmekden. Seri işte täşitleýiji öňde barjy tehnologiýalary hemde täzeşili alymy tehniki işläp taýýarlamaları giňdeni ornaşdyrmakdan ibaratdyr. Türkmenistanyň daşary siýasatynyň açyklygy baý tebigy serişler ýurtda dördülen oňoýly maýy goýmaýardy. Bulan hemmesi ähli puduqlarda şolsany neft gaz ulamynda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge uly mümkinçilikler döredýär. Gepleşilen şäherlerine oňa gatnaşyjylary energetika ulamynda hyzmatdaşlygyny gelmene giňeltmäge hemde gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirlen anyk şäherleri aralyp maslahatlaşdylar hemde öňde durýan wezipeler kesgitdiler. Energetika babaty hyzmatdaşlyk etmek boýunça Türkmen Rumeni Eşdopurnyň 8-nji mejlisiniň netijeleri boýunça degişli tesýürname gol çekildi.